Salam hormatly mejlis agzalary. Geçen mejlis oturumunda guramaçylykly terror toparyň alan kanun hökümleriniň we alan kararlarynyň güýji ýok diýip hasap etmek barada urju mejlisimizde pikir alışma bolup geçdi. Mejlis agzalarymyz bu mesele boýunça öz pikirlerini beýan etdiler. Guramaçylykly terror toparyň alan kararlarynyň hiç hili güýjüniň bolmajagynyň, alınan kararlaryň halkyň bähwidine dälligini, terrorun kanun hemde karar alma hukunyň ýoklugyna aýtdylar. Döwletiň sütüni bolan konstitusiýa işlemeýän ýurtda hukuky goramaly edaralaryň terrora hyzmat edýän ýurduna kanun we karar kabul edilip bilinmez. Häkimiýeti eýelläp oturan terror topar alýan kararlar barada düşündiriş bermeýänligi we hiç hili jogapkärçilik çekmeýänligi aýdyldy. Halkara derejesindäki döwlet meselelerini bir gyra goýup, döwlet meselesi bolup bilmejek zatlary öňe çykarýanlyklary aýdyldy. Mejlisimiz geçen oturumunda hem gorky terroruny üns çekdi. Kanunlaryň arkasyna bukulup, halka gorky syýasatyny ýöretýän terror toparyň esasy propaganda güýji gorky bolup durýar. Munyň birinji misaly Türkmenistanyň içindäki türmeler arkaly halka ýaýradylýan gorkudur. Hukukyň güýjüniň bolmadyk ýerine, türmelere basylan yüz miňlerçe adamlara ýönkelen günälerin kanuny güýjüniň ýoklugy bellenip geçildi. Türmelerde adamlaryň azatlyga çykarylmagy hakynda teklif aýdyldy. Mejlis agzalarymyz ýurdumyzda türmelerdäki adamlaryň boşadylmagyna hemde tutsaglaryň işlerine täzeden seredilmegi hakynda giňişleýin düşünüş berilmeli diýilen netije geldi. Bugünkü gün tertibimiziň meselesi Türkmenistandaky tutsaghanalaryň ýurtda kanun ýoklugy sebäpli boşadylmagy. Anha hormatly mejlis agzalary, tutsaghanalarda kanunun ýoklugy sebäpli basylan köp watandaşlarymyz şu mesele boýunça şonky gurrunmaz dowam edip biler. Her kim öz pikirini, ideýasyny hödürläp biler. Sag bolun. Kanun ýoklugy sebäpli boşadylmagy diýilende, ýa kanunyň ýok ýerinde hiç kim tutsa etmäne haky ýok manysyndadyr. Onu dikkatyňize çekeýin. Türmeler meselesi ýa-ni men birinji soru orta atmak isleýän. Türkmenistanda türme näme üçin bar? Beýleki ýurtlarda da bar, ýöne Türkmenistanda näme üçin bar? Diýilen sorulmaly muhim diýen men şu taýda. Parat kardeşimize söz berýän. Sağ olun, hormatly kardeşler, söýürüňize. Başymy hayırly bolsun. Türkmenistanda türme näme üçin gerek? Türkmenistanda türme terror jinaýat toparyň garşyna çykan akylly adamlary, bilimli adamlary, ilmli adamlary, ýurduň ýakçak adamlary gorkulyp basyp gorkulmak üçin, şu öňünden aýyrmak üçin terror topary jinaýat toparyň türe ýagdaýyny uzatmak üçin bar. 5 ýyllyk, 10 ýyllyk, 10 ýaşa şol akylly adam aýyrmak üçin, halky gorkulmak üçin, halky agzyly bolmalylar, birikmeliler. Diňe halky gorku salmak üçin. Başka söz almak isteyen var mı? Cemal kardeşimize söz berýän. Hormatly kardeşler, benim ýa-ni şu kardeşimiziň diýenine goşulýan. Türkmenistanda kanun ýok. Diňe türmeler näme üçin bar diýilende, hakykaty gizlemek üçin bar. İnsan hakykaty gürläp bilmezlik üçin, halkyň gözüni gorkuzmak üçin. Diňe gurbangula şöhrat diýmäge mejbur etmek üçin türmehanalar bar. Şonu diýip bilmeseň sen günäň bolsun bolmasyn türmede beýleki adamlarym plany şu türmäge girdi. Hemen basýalar diýip şeýle gorkuny ulatmak üçin türmeler bar.
diyeceklerim şundan var şu vakitçe. Sağ olun. Gül kardeşimize söz veriyen. Salam kardeşler. Azacık halkımız var bizim. Her bir adam başına bir sany polisiya oldu şumaha. Hazır oturmahanalarda diňe adamlar basmak bilen çäklenmen ýakynda şu ajdar meselelerini aýdyp geçdi Halmurat ağa bilen Sapar ağa. Şoň ýaly adamlaryň ar namusyna, çağalaryna zarar berip, soňam şu türmäge basmazdan günäsi bolmadyk adamlara günä ýönkäp gözüniň öňünde çağasyny, ýaş gyzyny getirip gözüniň öňünde şuna ziyan berjek diýip gorkuzyp, ürküzüp halkymyzy diňe näme etmek üçin, korkuda tutmak üçin bu türmeler var. Soňam türmem normal türmem däl. O türmelerde edilen zatlary şu ýerde ýaşap başyndan geçirip gelen adamlar aýdyp berdi. Hemmemizem gördük, eşitdik. Biz içine girip görmenden soň o zatlary bilmeýärseni görenler aýdyp berdiler. Şu ýerde nämeler bolan? O konslager. Uruş döwründe konslagerlerdäm şoň ýaly izdivaç eden däldirler şu halkyň üstüne. Şimdilik şunu aýdaýyn. Sağ olun. Başka fikrin düşüncesini aýtmak isleýän barmy? Bilbil kardeşimize söz berýän. Sağ olun Emine. Men aýtjak zatlarym şulardan ibaret. Häzir şu kardeşlerimiň aýdyşýaly hemmesi beguna adamlar däller. Elbetde türmelerde günäli adamlar hem kendileri ýöne. Şu adamlaryň günäsi şu wagtda daşyna gezip ýörenlerden has ýeňiller diýip düşünýän hemem şu içinde türmede owal biziň sanymyz gata az. Türmelere basmak bilen adamlary Türkmenistanda genosit halyna getirýärler hemem o taýda Maşgala institutumuz bozulýar. Maşgala institutu bolmadyk halyna döwlet gurulyp bilinýänler, döwletler maşgalalardan ibaratdyr. Biziň Maşgala institutumuz halkymyzyň ýarysy Türkiýede neme ayallary içinde ya ayallar daşyna ýa-da ýarsynyň ärleri türmäň içinde ýarsynyň ayallar şunu etmek bilen biziň Maşgala institutumuzy düýp götür ýykdylar. Şunu gallarmak maksady bilen ýanky türmelerdäki adamlary boşatmaly diýip düşünýän şolar näme iş edenem bolsa edil şu wagtky terror toparyň eden işini eden ýokdur diýip düşünýän. Sağ olun. Sağ olun. Başka söz almak isleyen var mı? Söhbet kardeşimize söz vereyim. Mederde türme näme üçin gerek diýilen bir soraga biraz düşünje beren şu ýerde. Aslında türme diýilen zat näme? Esen döwletler türme diýip näme düşünýärler? İslenip bir jenaýet işini eden adam azatlıktan mahrum edilýär. Ol dogry zat. Ýöne Türkmenistanyň neutral döwletde azatlıktan mahrum edilen adam, yani türmenin içine giren adam, şu türmede nähil derecede eziyet çekýär. Yani şonu düzeltme üçin içine salýarlarmy ýa-da şoň ýanky sesim gelýärmi? Nawa. Şonu düzeltme üçin içine salýarlarmy ýa bolmasa şoň adamçylygyny ýitirme üçin içine salýarlarmy diýilen sorag bar. Ýanky bir tarap neutral döwletde aslında asliyetinde türme bolmana hak barmy ýurdun içinde, döwletiň içinde? Yani döwlet guruluşynyň ýok ýerine bu mümkin näler bolup bilmesi, türme diýilýän näme, zindanyň.
Yani bu türmede de hakiki konslager yani ki 41-40 yaşdaki, söwüşdäki ýalap bir eziyet çektirilen adamlara şonuç şu döwürdäki ondan beter eziyet çekdirýärler türmäň içine. Ýöne bu türme diýilen neme Türkmenistana asla gerek gelirler. Bunu yanlış neme denirler. Bunu ýöne Türkmen vatandaşlaryň özlerine de şol düşünjäni berenlerler. Yani bu gorku düşünje bir taraptan seredeninde olsa bolmaly. Şumka diýip kabul etdirýän bir mentalitet boýarýarlar da adamlaryň ýaşaýjylygyň nemesine, kellesine düşünjäni berdirýärler. Ýöne bu türmäň içinde bir giren adam otaýdan adam bolup çykma mümkinçiligi ýok Türkmenistanyň türmeleriniň içinde. Yine türme barada gepleşik aldyryp geçildi. Bundan bir näçe wagt öň, ýa-ni aman spamlar şu türmeden. Ýöne çykypdyrlar janlar sag diýip ýöne aýagy üstünde gezip görler dogry ýöne olam 10 kişi sagat çykmady we şu ýerde şu Irany türkmenlerimiziň gurrun berişlerine göre. Indi men bärde başga urada açyk bolýan türmäň içinde jenayet işini eden adamları şoňa salýarlar-da. Ýöne bu jenayet iş etmedik adamlarym bar. Ýogmy jenayet gömpäpsine bil kastyn ýyl kesilip şoňa uğradylan adamlar bar. Ve şu wagt içinde şu türmelerde näçe tane adam öldüni türkmen vatandaşlaryna. Şu arada dil ýardylar muşlar. Elbetde bulam ýok. Şonuň üçin men bugünkü meclisimizde Türkmenistanyň türmeleri düýünden ýatyrmaly diýilen bir kararny almagyna haýyş etjän, şonu teklip edýän. Şonuň we şu türmelerdäki adamlary 1 minut söz Türkmenistanlary şu içindäki Türkmenistan bolsun ýa başga döwlet raýaty bolsun, şu türmeleri boşaltmaly diýilen kararny almagyny teklip edýän şonuňky meclisimizde. Sag bolun. Sağ olun. Söz Sapara veren. Sağ ol kemine. Yani kanun işlep bilmeyen yerde değerli karar verip bilýärlerine günäli ya günäsiz diýip. Onun ikinci soru kanunun näýilikçeleri işlep bilýänni ya bilmeýänni bizim hukuk goraýjy ýa-da süýt edareleri yani ýöne vatandaşdan hat gowulmelle Türkmenistana kanunun işlep bilme mümkinçiligi ýok. O tid näme esasında onu ýyl kesýäňiz. Kanunun esasında kesmeli. Kanununda bir işlem yok. İşleme mümkinçiligi ýok. Şoň üçin onun içindäki oturan adamlaryň günäli günäsizligini keskitlemäge mümkinçiligi ýok. Bir onom biz Sovet döwrüne ýaşan halk şu kulak diýip eşitentiňiz. Mesela Jenitsyn kulak diýip näme kitaby bardyr. Sovet soýuzunda 37-nji ýyllardan, yani 35-den 53-nji ýyla çenli 100 milyonlap adam türmeden geçendir. Var Sibirde çok gırlanın sany sajagy ýokdur. Naýbaşa adamlar bu şu tecrüben nemesi, nuskosy. Sovet soýuzundan bir neme çeşmeler 60 milyon diye yine bir 100 milyon adam diye şu neme kulaklarda yok olup giden täze del Türkmenin tapanda adam der. Yani şu gorkuýuny salma üçin edilýän zat şoň üçin türmeler gökman boşadylmaly. O türme gerektir, ýöne bulary ýaraktyrma gerek. O kanun bolmadyk ýerde türme de bolup bilmeliler. Öyle kanunun işlemeýänini, işlep bilmejekdigini şu hukuk goraýjy organynyň işgärleriniň hemmejesi hökman biläýmeliler. Sebäbi hünärleri, kärler şo. Şonu bilýärem, şo taýda işleşip görürde. Jenayetçi bolsa şolar bolmaly. O türmäň içindäki
Cinayetçi diğer onun cinayetçiliğini subut etmeli mümkünçülükleri yok. Şoň üçün türmeleri boşaltmalı diýilen neme teklifi ben öňe sürýän. Sağ olun. Sağ olun. Tuğçe kardeşimize söz veriyen. Sağ ol Cemile. Hazır Türkmenistan'da türmeler azat yürüyen halkı gözünü korkutmak için orada hazırki türmelerde konslager türmeler adam sağlığı gidiyor. Sonra yana söhbet kardeşimiz aytıp geçti, adamçılığını yitiriyorlar. Neçen bir ölüm oldu türmenin içinde. Şonun üçün menen bu türmen boşaltmasını isteyen sonra bir teklifim var. Bundan sonra türmeden de terbiyeleme lagerleri açılsın. İçindekilere iş ipçinciliği, sağlık ipçinciliği eğer bolar yalı olsa kurslar, okul kursları da açılsa terbiyelemek için adamları. Sağ olun, şunu açık. Sağ olun. Başka söz almak isteyen kardeşlerimiz var mı? Kuvanç kardeşimize söz veriyen. Yankı ayet geçen kardeşlerimin hemmesini makullayan bu teklifler ayttılar. O türmeni boşaltmalı. Yani men fikrimce tapır boşaltmalı. Yankı ilki bilen siyaset bilen basılan. Aslında bu siyaset diye masanoklar hiç şaysın diyen yalakı da 2002'den bolaymasa ondan nerdekilen hiç şaysın dürlü bahanalar bilen aselik şoloru son yöne koy rayatın içinde bir kotrotuna buğda ekip iyiceğin öyünü çörü olman sonundan alanan oldu devletin malını el ordu deyip şolor yalak her hileki dürlü bahanalar bilen basılanlar vardı haksız yere. Yani şolary ilki bilen elbette yankı duruşuna boşaltmalı türmeni ýöne bir müňde biram bolsa bir hakykatdan hem cinayet eden memeler köpüň içinde köpçülüğün içinde yani halkyň içinde bolýanlar olara da kädeden teretmeli men pikirimçe işlerine umuman duruşuna boşaltmalı türmeni hem işleri geçirip yankı aklanmalı şeyle de ak bolýany köpüsi kağıdında şunyalı resmi taýdan aklanmalı soňdan soň şu agar yankı aýdyşmýalak bir man günäkar ýokdur diýip bolmaýar-da bardır ikidir müňde. Olama işine täzeden seretmeli sebäbi bu kanun bolmayan ýerde ýa-da kanun ýa-da tutuluk erkin kaziyetin ýok ýerine hiç ileki kararlary kabul ederliksiz. Şoň üçin hemde türme diýäse ol saptyn bolmaly lällilen zat ýok men pikirimçe man bolmaly ýa-da düze düşýärleri o da iş öwredýän ýerleri bolmaly. Bir kär berýän ýerler bolmaly, okuw berýän ýerler, şoň ýaly bir sagdyn adam bolup çykarýaly etmeliler. Bir göz ýetimi has ýeňeler ýalaky. Şo şekilde. Yani ilki bilen şu türmeleri boşaltmaly. Ana çekelim, sağ olun. Sağ olun. Sözü Sapara veriyen. Yani ben Kuvanç kardeşimizin aydanına biraz koşmaçı koşup türmeler bolmaly, türme bolması için ilk konstitusiya dikelmeli. Kanunlar
işler ýalak ýagdaýa gelmeli. Soňundan cezalandyrma ýalňyş eden adamyň nemesi o süýdü gatygy bolup biler. O sen kanunyň ýok, konstitusiýaň ýok. O näme esasında sen ceza berýän. O kağıda badiyeler olur yalan yoktu. Ne şonu dünyada bilmeyen yok da Türkmenistan'da kanunun işlemeyen. Kanun demedik göründür, kovulap göründür bilen o bilyeler şunun kanunun işlemeyenler. Onun için ilki konstitusya dikeltmeli, kanunu dikeltmeli. O son onun türmeler bolup biler. Onun yönü bulur yalak türme bolup bilmez. İnsanlıktan çıkaryan türme. Hiç onun peydası yok. Cinayete madaldan o, gaytam köpül diye. Sağ olun. Sağ olun. Gül kardeşimize söz veriyen. Benim şu yankı aydanımın üstünü getirmek isteyen kanun bolmadık yerde karar alınmaz. Sonra misal için şu karar alınayan yardayında bir 10 gün içinde şu özünü aklamak için o yere bu yere yazıp başka yerlerden ne almalı, cevap almalı. Belki advokatlar orta gibi bizde ne advokatlar doğru düzgün işleyeler, ne bir kanun doğru düzgün işleye. Benim şu aydılanlara koşulayan da şu türmeleri boşaltmalı. Hazır doğrudan şu dışarıda yürüyen cinayetkar tohum tizinin ediyen cinayetçiliğinden köp eden değildir şoların eden cinayetleri. İçeride oturan her bir simyadan bir türmeye girip çıkmadık yok. Her bolar bolmaz adı içinem amise diyerler. Yoldan tutan mı üstüne pul vermesen neme basacak deyip pul verip bilmeyenlerin boş boşuna çağallarını ortaya koyup ayallarını gözünün önüne getirip maşkalarını on yalı edersin, on yalı edersin deyip edenettilik etmiyorlar. Benim şu nemede türmeleri boşaltmalı deyip düşünüyor. Sağ olun. Sağ olun. Melike kardeşimize söz veriyen. Benim yankı kardeşlerimin aydanlarının himmetine koşulayan, men aytsak olayanım türmeler boşaltmaları hökman sebebi biz Gurban ağan şolun yoldaşlarının ağzından eşitlik ağzından onu iki uloklu dinler yerler. Biz türmeleri hökman suratta boşaltmalı o tayda olur bir bağıtı çuvan adamlar sağdan çıkıptır. Yönü solarım invalid ruhu fizik taraftan sağlığını yitirip invalid engelli olup çıktılar solar. Tabat sağlam çıkan ok. Son şeyini tiyir vakitte solar boşaltmalı deyip türmelerden çıkarmalı deyip so karara menem koşulayan yönü türmeler bolmalı sebebi kanunsuz türme halk girdi. Cinayet edenler ortada dışarıda aylanıp görür. Şu cinayet edenler için kalmalı türmeler. Yöne gelecekte bolmalı türmelerim hem şertler içinde bolmalı deyip düşünen içinde sebebi olurdun azatlıktan mahrum ediliyor, insanlıktan mahrum edilen o içinde baniyete tuvalet edilme şertleri bolmalı. Olurdun daşarık çıkıp bilen o azatlıktan mahrum. Olur ölüme terk edilen o hazır türmelerdeki yeri. Menem şular ayda inledim. Sağ olun. Gurban kardeşimize söz veriyen. Salam kardeşler. Sesim eşitleyen mi? Kanun yok devlette. Ne de türme var. Şunu bir gözüne de getirip olan nokta. Elbette terör topar halkı
korku, batış edip kreasyasını saklamak için edilen oyunlar büyük düşünüyorlar. Size türme o zaman yine tutmasanın içinde değil mi? Türme iki türme var abi ya. Biri yine tutmasanın içinde. Birimle daşını okumağı işlemeye çıkan daşarı yoluna Türkiye, Amerika, Rusya, Kaygarap kendine vatandaşlarımın var. Başlı 2 milyona oluyor daşında. Yöneticili oluyor. Kavit mahanetinin içine falan. Bunun bile bir türme de. O terör tafarızına öldüğü için bunların türmeler. Hani Satarağı yürüyüşü geçirdi İran'da doğrudan bu Kurban Ağa bilen türmenin içinde bolyan hadiseler bu. Dine içinde vurup yencip ayda bu ikisi adamları üllürüp mesrokodan geçiyor. Yine de ne ki pozatiyade Türkmenistan'ı kanunu kadan yerine koyarsa türmeyen açar, şu türmede cinayetçi terör kaporuşa taksalar peki. Ve şunayı da enliydim vatandaşlar. Biz türmeni ederlikçe dolu açmalı. İçinde adam oymalı. Hem mesela boşaltmalı. Onun terör kapordan çıkmayacağını almalılar şolarak dolu seyret. Yine her bir şey ben şunu ayda enliydim. Yine boşaltmalı. Böyle yapar olun kardeşim. Sağ olun. Aziz kardeşimize söz veriyorum. Sağ olun kardeşler söz verdiğiniz için. Benim şurada fikrim aylık geçecek olan yani Sapar kardeşimizin aylık geçişi alan kanunun düzgün tertibin olmadık yerinde nahili cinayet cevap karşısına çekip böyle cinayet eden adamlara. Olu var bir de buram yani esası bir ünsümüze, esası yatırımımıza yani Bilbil kardeşimiz aylık geçti. Maşkala komitetine, maşkala kuruluşuna üns vermem kadiyen. Yani bir yurtta bir yurdun insanlar için işleme için doğru işlep pul kazanıp ya da maşkalasını eklep bilmene yağdayı öğretmeli. Esası üns vermeli tarafımız son kadi fikir edeyim. Yani türmelere hiç bolmalı değil fikir edeyim benim fikrimce. Sebebi şert öğretsen cinayet etmeyen adamlar. Yani işlep kazancını, eklencini edip bilse adamlar cinayete baş koşmayalar. Şunun için esas ünlüsü maşkala yani kişilikten terbiye vermeli çağalara, doğru terbiye vermeli, doğru zatları öğretmeli fikir edeyim. Sağ olun. Sağ olun. O Yeniş kardeşimize söz veriyorum. Sağ olun. Meclisimizin geçenki çıkışlarına azat yıllık geçiripti de şu gromaçılıklı terör toporunu sütunlar barada onlardan biri o korku sisteması var da yine şu sistemani oturtmak için hürme kuruyalar yurdun içinde yani bunların salan hürmelerinde de avat adam çıkmayarda daşına adamları zayalat çıkarıyorlar. Şunun için benim şu kardeşlerimin aydiyanlarına kabul ediyen doğru şu Türkmenistan'ın içindeki ahli türmelerdeki oturanları adaptıra çıkarmalı. Şular aydayım benim. Sağ olun. Yaşka kardeşimize söz veriyorum. Sağ olun söz verdiğiniz için. Şu kanunun işlemeyen yerine, konstitusiyanın işlemeyen yerine türme gerek değil. Birinci ayal kıyıları türmesini boşaltmalı.
bir topar çağlar zatlar izinde seretip karışıp oturlar. Bir günah oturlar. Şonu aydan ritga çık. Sağ olun. Sohbet kardeşimize söz veriyen. Neme Türkmenistan'daki Koşudurnak içindeki hükümet divatlanır yani terörist hükümet divatlanır yani terörist topar deyip kabul ettik de. Yani bir devlet teröristin eline düşen ýagdaýynda o yerde hak, hukuk, kanun işläp bilme mümkinçiligi yok. Yani şular şu kanunun arkasında bokulup halkın karşısına şular ýalak işleri edýärler. Yani o Türkmenistan'ın türmelerinde yankı ayıp geçişler ýalak medya günah yüklönülüp bil kastlayın türme basılan adamlarım vardı. Şimdi men berde başka bir zady ortaga çykyp bolýan meseleni hak, hukuk, kanun zat diýip neme diýip görürler da terörist topar özleriniň medialarynda halka ýetiripdirler. Kanuny täze ütgeşmeler girilmek ýa bolmasa täze kanunlar girilmek ýene şoňa meňzeşler nemeleri ütkedip durlar bolan. Indi şol men Türkmenistanyň watandaşy bolup Türkmenistanyň halka bähwitli bolan çykarylan kanundan ýekije kanundan men peýdalanyp bilmedim şu neçenli. Onu men berde geňişleýän aýda oturmaýan faktlaryny ýöne Türkmenistanyň türmeleri derdiňe Türkmenistanyň azat erkin durmuşda ýaşap ýören watandaşlar şolaryň türmeň içinde ýaşap ýören ýalyk nemede ýaşaýarlar, durmuşda kıyın durmuşda ýaşaýarlar. Sebäp näme diýseňne sebäbi geçenki meclisiň gepleşigimizde de aýdyp geçdik. Türkmenistanyň watandaşlaryna gorku, baskı şol wagtyň özünde de bilen ýa-ni mertebesine degme nemelerini alyp barýarlar, jenaýat işlerini alyp barýarlar. Indi berde diýjek bolýanym halkyň garşysyna edilýän bu oýun jenaýat dälmi? Onem üçin parahat oturan halky türmäge basmalylar, ýa-ni bular türmäge gitmeliler. Ne berde hak, hukuk, kanunun istenip bir watandaşyň şo kanundan peýdalanyp bilme mümkinçiliginiň işlemeýänligi gözgörtüli görnüp dur. Şonuň üçin Türkmenistanyň halky bundan soň şu meclisiň karary alynandan soň dol ýagdaýda azat erkin hereket edip bilmäne mümkinçiligi bolmaly. Şol türmelerde bolsun, azat durmuşda ýaşap nemede bolsun tapaldy ýok. Şonu aýtjak bolum, sag bolun siz berýän üçin. Sağ olun. Parahat kardeşimize söz veriyen. Sağ olun hormatly kardeşler. Sözüňizde herkese men sünnetlerin Türkmenistan içinde türmeni ne üçin öňýärler? Halka goruklarma üçin diýdik. Hem kardeşlerimiz aýdyp geçdi, gaty dogry aýtdylar. Hak hukuk isläp biljek. Erte gün üňe biljek. Ýani adam tirkäp biljek. Ýani adam jemläp biljek adamlaryň hemmesini günäýe öňkäp, wezipeden aýryp bu kulbeti bir direkt mesele cinayet günäýe öňkäp basdylar adamlary. Şeýdip bu türme içinde de itjal ýenjip, ýenjileriniň sebebi, ýenjilerini tutamadan İran'da doğurmadı Kur'an'a başka da bir narsa İran'da doğurmadı aýtdy. Ne kötülüğü yani. Halkı korkutup hak hukuk islemedi yani. Gözünü açmadı yani. Öz kilise önce fikir önce iş etmedi yani ettiler halkımızı. Oyunu ayetsen nedir hadir Türkmenistan özü duruşunu şu duruşunu. Taşan sıkıp bilen yok, içine girip bilen yok. Türmede tüşgadı yok. Dünyanın karar veriptirler dillen. Ayar maskaralan köyününe balana seyretmeli. Evine seyretmeli. Yani ödeyecek bacını balana seyretil ki önce. Giydir ödeyecek bacını balana. Ondan diye halkı. Ondan diye. İlk özünü onarıp ondan komşunu var diyecek ola. Şadatlar onun Türkmenlerin birinci nemesi Yunanlı'da Türkmenlerin içini iklim seçmesine öğüttüler. İçinde nar hem melat ba. Taşından tapılanok teriyekleri mandarin onun içinde ba. Hem melat. Yine Kur'an'a
İran'da olma hem de ayda otur. Şonu dinle görseler hem de düşünürler. Böyle benim açacaklarım. Sağ olun. Melike kardeşimize söz veriyorum. Men şutayda Söhbet kardeşimizin aydınlarının üstüne biraz koşuk. Söhbet katı goğuladı. Şu an ağdak geçti. Hakiki Türkmenistan'ın içindeki türmeler korku sistemasının birinci eli olup ya. Halk ne bir diye halk hak hukukun taraf edip bilen ok burada dile getirip aydıp bilen ok diye. Halk şu türmelerden korkuncuna tezini çıkarıp bilen ok. Yoksa Türkmen halkı hakkına sorar. Gerek olsa hukukunam hemme zaten barmal yerine de barar. Şular men YouTube'da gördüm. 3 buhankadan artık alanı üniversiteye batmadı diye. O ne hile karar. Bir ayargıyla varağını görünüyor. Yine bir ertel karar çıkarırlar. 3 buhankadan et tüydüğü oturana halk. O 3 buhankadan fazla alanı bilen ten üniversiteye batmadı mı? Ana cinayetçiler. O da nepen şodurşuna koymalı benim kararımı ütkötken. Şoran özünü o da nepen sarmalı. Bundan sonki konstitusiyoyu düzüldülerinden sonki türmeler hemme şertleri, usloviyalar olmalı. Şu teröristler şu zatları edip şu kanunları, yalan kanunları çıkarıp halkın namusuna değen kanunları çıkarıp öz işlerine gelenler kanunu çıkarıp verenler. Hükman o da nepede cezasını çekmeli. Şu Kurban Ağa'nın gürün versiyarak şoran yaşanlarını hükman yaşatmalı şolara. O da nepe yıkılmalam der, bozulmalam der. İçine boşaltmalı şoları yerleştirmeli. O nehili 3 kankanan türme hakikam doğru verlek geçti. Türmenin içe doğduk, daşındakan türme. Halk zaten türmenin içinde yaşat veriyor. Halkın yöne prosto av derman verip öldürüp çıkan ok. Her gana çıkaranı ork 47 otuyor yorumcu olan yeri. Hakiki türmenin içinde yaşat veriyor halk. Ne bir de ne 2 yıl yine koştular cezamadın üstüne. Bu nehil edefini eyle ne de baydan görür. O da nepede sorular oturmalı. Başka men sonu şu teklifi ortaya koyan mecliste. Şu aynı herdirkiler ne ayrı oturan olsa hiç fırladı ütkömediler. Türkmen halkına giden gelmişekler oyununa gelip teröristler eden edip göremediler. Ağızlarına azıcık katrak etledim. Sağ olun. Serdar kardeşimize söz veriyor. Sağ olun. Ben sesim geliyor mu? Şimdi ben stayda soran üstünde durup geçmekçi da kardeşlerimizden belli geçtiler. Şimdi benim öyle görüşümü belli geçeyim. Bu türme bizim Türkmen yurdundaki türmeler kimlere hizmet ediyor ve sebebi ne? Kimlere de belli intervent terör kuruluşuna hizmet ediyorlar belli. Bu türmenin yetmeli vazifesine her bir Türkmen yurdunda her bir azatlık için yani namusuna, malına, sağlığına zeper yetirilecek sebebinde hak hukukunu gözleyen azatlığının uğrunda algan her bir rayatın yani adamın yaşayacağının Türkmen yurdunun basıp yatırmak için azatlığını almak için korunalan görünüş elementlerinin biri de terör oluşunun elementlerinin biri götürme. İkincisi bunların yani terör kuruluşu kömek eden ve Türkmen yurdunu mankurlukta saklamaya kömek edenler vardır, işgarları. Bunların yine öz yerlerinden ayırmak için bulunmuş yer olur için yani şayet kalmalılar. Hindistan'da yan kardeşlerimden belli geçti de den anlamıdan bunlar şunun terör ediyorlar. Yani bunlar için türme ornak. Şimdi
Zennalara men ýeňi razyga edwaýdan aramyzda zenanda olanmyz var. Zenanyňa ağa durmak öz köküňe falta urmakdyr. Indi bularyň terrorist guruluşynyň katawynda ýazyk element ýani guruluşynyň biri da. Bundan bular ýani mankurtlaryň üstü öz ýasan mankurtlaryň üstü bilen dowam etdirýärler. Şonuň üçin derhal bir türme ýagdaýyny bularyň kurulan türme ýagdaýyny ýatyrmaly, hemmesinden çykarmaly adamlaryň. Sağ olun. Sağ olun. Başka söz almak isteyen var mı kan? Kuanç kardeşimize söz veriyen. Kan wagtynary aýdyp gelýärse, aýdyp gelýär. Hakykaty ýa-ni kanun ýok, konstitusiýa işlemeýän ýerine hemme kararlar geçersizler diýip dogry bellenlik geçilenler. Hakykatdan hem şeýle kanunun, konstitusiýanyň, hukukyň işlemeýän ýerine jenayet etdi diýip bir karar almagam düýünden ne dogry. Şimdi aýtjak bolan lazım bir taryhda bolup geçen waka bar da. Hukuk, kanun işläp dur. Hazreti Ömer'in döwründe musulman dünýäsinde Hazreti Ömer adalatyň simbol hökmünde görülýän şahsiýetde. Hazreti Ömer. Şoň zamanynda bir aşlyk bolýar. Belli bir türe. Gıtçılık, aşlyk bolýar bolyn. Ýani musulmanlarda da Allah Taala'nın öz kanuny we oglu edeni elini çapmaly. Şonu Hazret Ömer şol gıtçylykda ogluk edeninin elini çapan ok. Issa degmeler edýär. Çünki şertler şoňa mejbur edýär. Adam ölmejek bolsa, haşlygyndan ölmejek bolsa birdat etmeli, nämedir dirip almak üçin. Şonu aýdýarlarym Kur'an şey diýär, Allah Taala şey diýär diýip aýdýarlarym bolyn ýok diýär. Bol mejbur edýär diýär. Aýtjak bolýan ýene Türkmenistanda da hemmesi şu mejburi ýagdaýda. Diňe aşlyk däl, ýani siýasat nemesinde de. Eline ýara galanlar hem şeýle, hajlar dediğini diýdi. Bol mejbur edýärler. Şoň üçin hiç bir nemeler, kararlar geçersiz türmeler dol boşaltmaly. Sağ olun. Sağ olun. Ýeňiş kardeşimize söz berýän. Men ýene bir aýtjak adym bar. Şular organ işgärlerini sanyny azaltmaly. Barçy edýän işlerine bilen oklar aýlyk alyp ýalýaglary hemmesi üstüne döýänki halty sağlaýarlar aýak alygyna ýetişip bilýänler bularyň türmelere däl hatda şu apornularyny giyirip çykmadyk adam galan däldir. Giyirip çykylmadyk, şoňa ertilmedik adam galan däldir Türkmenistanyň içinde. Ene men özüm hem hatda jany şaýaty meniň ýanymda paswordym ýoklugy üçin 12 sagatlap nemesinde sakladylar. Hiç dasyz, diňe paswordym ýoklugy üçin. Şular organ işgärleriň sanlaryna çenli azaltmaly diýip me beresim medya, teklif beresim medya ştaýda. Gatyken sözümü utardym. Sağ olun. Ümit kardeşimize söz berýän. Sağ olun söz vereniz için. Meniň aýtjak zatlarym soň adam eçenli Türkmen türmelerdeki adamlar boşaltylmalydyr. Bu jenaýetçi toparnyň sistemasy halkymyzy bu jenayet işlerini etmene zorlayandır.
Yani bu edilen cinayetlerin hem sebepkarları bu cinayetçi topardır. Kaçan da milletin elinde işi, hüneri, bilimi bolanda bu cinayetleri işlemezlerdir. Bu cinayet işleyen vatandaşlarımızın da sebepkarı bu cinayetçi topardır. Benim şu Türkmenistan vatandaşlarının hemmesinin son adamına kelle, hemmesinin türmelerden boşaltılmalarını size teklif edeceğim. Sağ olun söz veriniz için. Sağ olun. Sapar kardeşimize söz vergen. Kardeşlerimin bir cemleyin niteme değil. Yankı bir cinayetçi oldu. Ya cinayet etti deyip hatap etmeli olsa ve kanun, yani konstitüsyon, itaat kanun. Şon işlemesine bir kepiller. Bir diğerimiz kim olmalı? Ne prezident olmalı. Ne şu kepil konstitüsyon işlemesine kepil adam ya vazife o şu vazifeni eyle oturun ve kanun işlemesini üpçün eden devlet kuruluşları vardır. Süt, prokuratura, içeri işleri, cemiyetçilik kuramaları ve bu topornemeler vardır. Yine kanunun işlemeyen yerinde cinayet eden adamını gözleyen ortamız ilki cinayet eden şu kepil o konstitüsyon işlemesine kepil adam günahkardır. Şunu bakman belki adamlar basit olan o türme. Yine ilk olarak yani konstitüsyon dikeltmeli, kanun dikeltmeli vayettik da o devlet nemetinden konstitüsyon kepili var. Kepili prezidenttir. Onu etmeyen olsa on tevavi olmalıdır. O cinayeti kurutam şu taydıdır. Yani kepil yine şu o kepilli etmek için prezident saylanıyor. Başkalar için saylanıyor o. O da konstitüsyon ayarını aşağınalıyor. İlk olarak şu batılmalılar ondan sonra beylekler batılıp bilinir, ya hüyd edilip bilinir. Ben şu oraya fikrim iyileşler. Sağ olun. Almurat kardeşimize söz veriyor. Sağ olun. Salam hormatly kardeşler. Ana bir topar teklip beredildi. Hemmesini üns verip dinlep otun. Şutaydı men berjek şular ýaly bir kanuny nukta nazardan düşünürşüm bardy. Eger biz amnistiya etmeli bolsak, oň etmeliliginem görnüp durdy. Ol amnistiya nähili biz emede geçirmeli. Ähli umumy amnistiýa hemmeler üçin islenmek eden cinayetine garamazdan ya aýdaly böleklerin amnistiýa. Böleklerin ýany şoň içine şol amnistiýanyň içine iň agyr cinayet ederler düşene. Galan ählisi düşýär. Eger ähli umum bolsa bir başga. Oňa hemmesi düýpden şo türmelerin için boşaltmaly, şu hukukuna otururlar ählisini. Oňa da esas bar, ana bir şo türme içine salýan devletem del, hökümetem del, terörist cinayetkar topar diýip demek olur öz bahwitleri üçin, öz hökümeti varlygyny saklamak üçin adamlary günälik beýgüne ählisin türme basyp, ýani biziň halkymyzyň gözüniň owadyny alyp geldiler, otur diýdiler. Onuň boýuna almak gerek. İkincide, cenarlar türmesi vardı, ýani bir daşul. Ol eden cinayetine garamazdan ähli cenarlar boşaltmaly, karar kabul etsek, ol maksada laýyk bar, o sebäp zenanlar türmede otursa diýmek ol ýa jemgyýetiň çüýrükliginden habar berýär. Sebäp türmede oturan her bir zenan öz wagtyny ene bolandyr ýa ene boljakdyr diýmek şondan önelge dünýä gelmeli diýmek bolaryň Türkmenistanyň gelecekki grajdanlarydyr. Türmede
alınan önelgeye türmeden oturup çıkan zenanın önelgesi bizim gelecek kurcuk bolyan täze Türkmenistan'ın şartlarını hiç bir noktay nazardan gabat gelemez. Yani ona delil şu yani. Ondan sonra yağday var da ayda otuylar yankı türmelerin şartı var da o içinde şu bir ayda odan depen önküsiyalı koymalı. O şonu döreden adamlar ya şonu hizmet eden rejim özler şu derdi içine çeksinler. Onun bir taraftan doğru, beyleki taraftan yankı bir türmen saklap kalıp beyleki türmelerde yankı bizine baramızda täzeçi yankı modern dünyada ya da aydalı demokratik devletlerde bar bolan türmelerin şartlarını döretjek bolsak onu dine bir türme galsa ol muzeýalyk boljak da. Ýöne şol muzeýde de şol ýemen türmende öredenler oturmaly diýip karar kabul etsene oňa da şol hakly. Ýok. Ol dine muzeý görnüşine galsyn, o şol öwürlüp gaýtalanmaz ýal halkymyzyň durmuşyna diýip karar kabul etsene ine olan birine tarihten bir bellik bolup galjak da bir gelecekki nesiller üçin. 1 minut wagt berýän. Sağol, ondan şon üçin şu taýda häzir ses berilişikde seretdim. Haýsyny sokgu boljak, sese boýlaryna ähli umuma amnistiýami ýa-da böleklerin amnistiýami. Ondan soň ýene de bir zat bar da, şumal bir ähli umuma amnistiýa diýip eglan etsek, soňra residiv diýilen bir zat bar da, şu öňkü edilen jenaýatyň gaýtalanmagy. Eger şu amnistiýa beren adamlar ýene de 3 aýdan, 5 aýdan ýa 1 ýyldan ýene de şol jenaýata doranyp gelse, onu olary näme? Onu şolara öňkü berilen möhlet üstüne goşmalymy ýa ýokmy? Ne şu soralarym bar. Sağ olun. Sağ olun. Sapar kardeşimize söz vereyim. Sağ ol. Neme Halmurad ağa sen nemäňe çykyşyga biraz neme bereyim men. Yani türmede oturan adamların ağır cinayeti, yengil cinayeti diýip neme geçti de. Ağırdığına, yengilliğine kefliklep bilecek kuruluş bolmadık. Yok. Düğünden yok. Kanun işlemeyen yerde o birinin günahını kefliklep bolan ok. Bilen oklar. Mümkün nel. Şoň üçin türme cinayet edendirler, etmendirler. Ona bilip bilmeýär. Şoň üçin türmeleň hem bejet bu amnistiýa däl. Türmäň duruşyny boşatmaly. Yani ben teklifim şol yarım neme bolan ok. Sebäbi olara karar beren adamlar özleri cinayetçi. O cinayetçiliğin net gün subutnamasy kanun işlemeyen yerde süýt nädip işleýär. O kepili, yani konstitüsiýan kepili. Şoňa kepilde bolsa kanun nädip işleýär. O günahynyň yeňilligini, agyrlygyny kim kepilip bilýär? O täze adam ýok. Bu diýen ýerine ýetirýär. Mümkinçiligim ýok. Onu biz bilip bilmeýär. Şoň üçin o içinde cinayetçi bolup biler. Ýöne şoňa garamazdan türmeler dol boşamaly. O ýeke neme ýa-ni yuridik nemeden aýdýanlar, ýöne saglyk nemesinden hem keselin ýuwasa türmeler. Bir gün işlemäge nemesi ýok. Onun içinde tuberkuloz bilen iňçe kesel başga da dünýede bar ýokunç keselliň hemmeti bar şu taýda. Bir ýeke gün sanitar ýagdaýyndan yapmaly. Şoň üçin men teklifim doly nemetmeli türmeleri boşatmaly, doly boşatmaly. Onu adına amnistiýa da diýmeler. Amnistiýadan da var. Onu nädip boşatjak bolsalar şol içine salan adamlar vardır. Jogaň şolar bersinler. O nädip şeydip salypdyrlar, nädip edipdirler. Näme üçin kepil bolmaly adam konstitusiýa kepil bolmandyr. Şol adamlar jogap berler. Onu biz şoň boşamaly onu. Karar vermeli. Sağ olun. Sağ olun. Parahat kardeşimize söz verýän. Sağ olun, hormatly kardeşim.
Men karmadan dinini boşaltmalı, belirtmeli. Ayar maskalarını türmelerini boşaltmalı. Şu ayar maskaların içinde Türkmenistan kurmağını müsaittir yani. Şunu yaşı uzatmağını kümü eden yani provokatörlerden eğilik ceza vermeli. Ya şolun kümü ulemanı şu an Türkiye içinden mazanat feride tallaryalar da o da ne paraşatan o da ne paraşatı bana hayvatlarını atıyorlar. Bunun atnaşan, sizin atlarından geçse ne saparan adı, kimine adı, şunu atlan adaştırıp geçse. Şolun ne ceza vermeli. Şolun ceza ne yapmalı? Soru atmalı harmada dedin. O sözü Halmurada geçiriyaz. 3 minut vakti var. Sağ olun. Yeme Parahat kardeşim. O sizin beren sorunuza cevap ol. İnni görýäňiz, tapara amnist etmeler başa attakmaly ya da näme attakmaly ýurisprudensiýada men onu bilemek. Men bilýänim diňe amnistiýa ceza berilen ol ceza berenim hökümetiň özü jenaýatkar da. Hemmesi bulaşdy garışdy. Nähil hasap etsegim hasap etip bolýar da onu. Ýöne sen beren göni soragyňa jogap ýa-ni biz zenarlar näme etmeli? Men pikir edýän zenarlar asla türmede oturmaly däl. Onlara möhlet verilecek olsa sorgun edilsin ya öy tutsa olsun ya göt tutsa olsun gelecekteki adayaydı yani. Yani zenarlı türmeden aslında yapmalı düşünüyorum vatandaşlar. Ösen devletten hiçbirine şular yar ayratın zenan türmesi yok. İki zenayet eden zenarlar barım olsa onların bir topuktur. Emma ne için Türkmenistan'ın münglerce zenan saklanılıyor türmesi. Yani özen bir yurdun içindeki ilat sanşımal 2 milyonu da yeter. Bu tragedi. Şona çok bolum parahat ol berdi ol zenarlar cenayet etmez ya olan eden cenayetine gelecekte göz yummul derle ýöne şoluk edýän cenayetini biz erkekler bilen den hatarda dip biz hasap edýäs konstitusiýa. Ýöne şolaryň hemmejiniň eneden we çağı ter beremelligine şol eden cenayetini gözüňe tutmak gerek. Ol her bir döwletiň konstitusiýasyna bar zat, şolara berilýän ýeňillikler zenarlary şu tarapdan. Şona aýdaýyn. Sağ olun. Sapar kardeşimize söz vereyim. Sağ ol kemine. Ne mesele ne berde büyüklüğün mesele var da. O süt dipredara var, prokuratura dipredara var, o İçeri İşler Ministri dipredara var, türme dipredara var. Şu edaralan yani konstitusiya işlemese, hukuk işlemese, şolun hiçbirinin karar verme hukuku yok. Mümkün değil. Kanunun işlemeyen yerinde nerede hukuk verip yani karar verip biliyor. O kimin günahının ağırdığını, kimin kendini hemen dayan günahı ağırken ya günahı ağırken biliyor. Mümkün değildir. İlk olarak kanunun dikkat dersin, konstitusiyanı dikkat dersin. Ondan näme günah diyen orada şu kanunu önçediler. Yani kanunun işlemeyen otu değil, kanun işleniyor. Büyüğünün işleniyor. Oraya ervedi işleye değil, düşündürecek oluyorlar. Yok. Kanun ya işleye ya yok. Yani ya gövrölü ya boğaz ya da kısır. Yarın boğaz bolup yok. Adamlar ne şuna düşünün. Yarın gövrölü bolup yok. Kanun ya işleye ya da yok. O bizde yok şu. Onun adamın günahının ağır mı, yengil mi, kovu mu, ervet mi? Onun için hemen dayan tetkikler biliyor. Şunun için yani türmenin içindeki şu Türkmenistan türmelerin büyüğünden boşadılmalılığını demesi. Onu cevapkar adamlar şu kanunu işletmedik. Şuna cevap veren adamlar vardır. Şu günahkarlar şolar yani bağırlığı işine geçirmemiyorlar. Kanundan tepili
Kimdiğini bilinýär. Özüm and içip devletin başına geçiyor. Ben şu kadtuta ketillim. Ne? Şu adamda sorum ol. Çünkü günahsız adam bir nimet olmuyor. Türkmenistan'ın içi duruşunu şeyle oluyor. O kanunu işlemeyen yerde şunlarla oluyor. Ben bekleyeyim, türmeleri boşaltmalıyım. 1 minut koşma cevap ver ya. Sağ ol, ben bollum. Sohbet kardeşimize söz veriyor. Men Sapar aydanda birazcık yönekay bir şekilde düşündürme vereyim, öz düşünüşüm boyunca. Yine meselem aydaly bir arada jemleşdik diýeli, yüz görüşdüm, meselem 4-5 tane adam bol. Men şolun hemmesine diýen şu ýerde bir sanak aydaly näme bolsun, pillor meselem aydaly ýa bolmasa bedire dur. Bar şunu her biriňizni 5 tane adamma 5 tane bedire bolsa şunu akitde aňyrda goý diýen. Meselem aýdýandy bir düşündürüş berjek bolýar. Näme üçin soraýarlar olarmy? Näme üçin ýok, bunu akitde şo taýda goý diýip men oňa prikaz berýän. Näme sebäbini görkezip bir sebäpden akitmeliler diýip nemet geldi. Olar maňa sora berse, bunu men häzir aýdyn, şoňa bir size garşy buýrup diýilen nämäni atsam, şolar akitmeliler şonu. Meselem men aýtjak bolan zadym aýdyn şu ýerde Türkmenistanda neme ýyl kesme üçin suud işi geçirilýär, ýa-ni jenaýatyň garşysyna ýyl kesme üçin, ýa-ni türme uğratma üçin, basma üçin. Türkmenistanyň kanunundan peýdalanýarlar. Ýöne biziň halkymyz şoňa düşünen ok, ýa-ni yalandan basylan ol adamlar. Hakykatdan türme basylan mukadip neme diýerler, ýöne yalandan basylan o kanun işleýän o ýerde, düýbünden işleýän ol ýyl kesýänliň özlerine jenaýatkar. Şolun ýokartyndaky jenaýatkar. Iň ýokartyna baryp diýersen, ýa-ni Berdimuhammed, ýa-ni olaň özlerine jenaýatkar. Ne bolan jenaýatkar da onu suud etmek gerek gelene, ýa-ni prezident saýlaw geçirip oňuny oýdy ýerine. Işleýän konstitusiýa kanun. İşleýän o. Ondan öňçin men kanun konstitusiýa işlemeýän ýerine men günäli bolup özüme günä ýüklerdi, tökme datdyryp azatlıkdan mahrum edilmelimen. Hakym barmy berdi? Ya sen karşı kişinin hakkı var mı beylemeni uğratmanı? Ýöne terörist topar üçün terörist toparda güýç bolanyny sebäpli biziň halkymyz şoňa düşünüp bilmän şo hakykatdan basylýan kadip kabul edip şo nämäni kabul edip alýar. Şonuň üçin bolan hiç birine türmelerde saklamalylar, boşadylmalylar. Ene Türkmenistan ýurdun daşyndaky ne gezip gören halk var. Ine kanun işleyen olsa bu halkın hem içine ýalan. Niye bu türmede saklanan ýalak bir neme değil mi? Düzgün değil mi? Yurttaşına çıkan adamlar. 2 ýyl möhlet bilen täzeden uzatdylar ýene. Sen türmede oturan ýalak sen öz watanyň, öz topragyň, öz döwletiň içinde abad erkin ýaşamany mümkinçiligi bolmasa onda sen näme diýmek bolýar? Sözüm cemledim şu ýerde, sağ olun. Sağ olun. Melike kardeşimize söz verýän. Men Sapar agaň aýdanlaryny dogry makullaýan. Türmedäkilerin hemmesini azat etmeli. Türmeler boşaltmaly, aýar, erkekli hemmesini. Näme üçin doğrudan bu kanun işlemeýän ýerde suudlar haýt kanuna seredip karar berdiler ki olara ýyl kesýärlerkä. Boş bloknotyna seretýärlerkä. Bir konstitusiýa bolmaly, şo maddalaryna görä ýyl kesmeliler adama. Bir kanun basylyrmy çykartmagyny talap edýän meni. Doğru gordiýan Sapar agany. Sağ olun. Kardeşler şu taýda menem söz alıp owasoň ýuwaş bir ses berilişi
bitmek isleyen yöne Halmuradağa verendim birinci sözü. Ondan sonra. Sağ ol Kemal, hormatly vatandaşlar, onunla yine bir kanun bizim yolumuz var. Demek eğer biz amnisti etmeyen olsak onu bir rehabilitasyon sözünü yani aklamak ya aklanmak sözünü kullanıyorsa ol adamla bir kanun suud edilenini tapyar hem de solar ahlumum yani rehabilitasyon yani aklanmak hukukunu veriyor. Sonra sol adamlarda yine de hak hukuk duruyor da bir kanun basılan için sonra sol bir kanun basarlardan cevap sorma için ya sol bir kanun şunun karşısına cinayet eden cinayetçi terörist topardı sonra hasabat sorma için suudun önünde şularda hak hukuk olacak. Eğer bir şular rehabilitasyon sözünü olursa yani aklamak ve aklanmak sözünü. Ya bir güne basılan aklanma hakkı var. Yine sonra deneyim, sağ olun. Sağ olun. Sözü Saparağa vereyim. Sağ ol Kemine. Yankı meselede bir atmadan birini süyd edilende bir cinayetçini, cinayetçinin cinayet edenin ödünü koruma hakkı vardır. Şu haktan Türkmenistan vatandaşlarının hem beceri 100% mahrum. Yine biz şuları boş ödeyez, onun ödünü koruma hukukunu veriyor şulara. Onun şular yani türmede oturanlar o men ne hak bassalar deyip ne yeme verirler. Arda verirler. O süydü. Süyd onu keredip başlar. Şu bol durmu bol mandırmıyor. On bir yankı derine olmalılar. O da yok. Türkmenistan'da derine değilen de adam yok. O üyedin koruma hukukum yok. Advokatura değilen bir neme diyor. Farman burada da uğurluk gidenler. Yani cinayet edenin demesi yani üyedin koruma hukukundan mahrum etsen yani o ne cinayet etti deyip yani. Şunun için yani bunun hem beceri boşaltmalı adamlar oturan adamlar hem beceri neme verir? Arda verir. Yani moral, materyal, manevi, maddi bunun devlet normaldir. Hem betini. Şunu alma için demeli arda verirler. Yani ben şu iş bilen beni cevapkarşılığı çektiler. Şu tay yanlış. Suud ettiler deyip ondan demediler. Onu sonra şu tüydedenem, dergunu geçirenem, o prokurorum hem mecetin adi bilen belli olur. Ana cinayet nemeti şu taydan başlar. O yani ilk filak bir türmeleri boşaltmalı. Boşaltma sebebi yani epidem neme yani kefilcilik nemetinden yaşap bilen o. Bunu taklamadılar türmelerde. Adam taklap kuran. Evet, oğlum. Bolya, sağ olun. Umit kardeşimize söz veren, ondan sonra söz alma. Cemil Emekçi Bolyas. Buyurun. Sağ olun sözleriniz için. Şu türme dilen zaten kurulanının sebebini halkımızda yönetici sözler bilen düşündürmek isteyen de bu türme halkın gözünden korku salmak için kurulan bir zat. Mesela yakında Vatan Havarlar programmasında 20-30 tane adamı maşinde hız sınırını aştı deyip şoları Vatan Havarlarından çıkarıp halkın gözüne korku salmak için şu tayda ilim önünde ağladıp boynunu yere eğdirip
şolardan ötünç sorattırıp yani bu halkı türme bilen tehdit etmek, korkutmak anlamına geliyor. Yani halkımız hem göz yetirendir türmenin näme üçün barlığına. Şunu aydıp geçeyim dedim. Sağ olun. Sağ olun. Ama ben şu tayda cemleme isleyen ses verilişe gideriz bu taydan. Yani mesela türmeler Türkmenistan'da näme üçün var diýilen ýa-ni Türkmenistana mahsus hususy bir soruldy. Gorku üçün esasy näme gorku salmak üçün ýa-ni gorkyny kim salýar? Sonra bu tayda çıkmalıdy. Onuň ne sonra tarapna Türkmenistan'da bilýäňiz bir garaşsyz ýa öz başlap bir rejim yok o tayda. Hem mesam ýa-ni Kremline bil baglaýa, şo taydan buyruklar gelýär, şolaryň görkezmesi boýunça da hereket edilýär. Türme sistemasan ine şol näme üçün gurulandyrýarsam dünýäniň hiç bir ýerinde Türkmenistanda kıyalık bir tutsakhana şekili yok. Bunun ýalyk bir model hiç bir ýerde yok. Biz tutsakhana diýip aýdýas, ýani ýanky siz hem aýdyp geçdiňiz lager, konslager. Şo taýa adamlar jemläp köpçülikleýin ceza vermek ýanky nemesi işleýär o taýda. Köpçülikleýin ceza berýärler, soň ine türmäge basıljak wagtda daşary ýurtlarda azatlykdan mahrum bolmakdan gorkýarlar. Ýani Türkmenistanda ölmek bar bir ucunda. Ýanky 10% ýa çykan okşol türme nemesinden. Ýa-da çala-çabır köpçüligiň düzgün tertibini bozsaňam, ýanky jerime töläp çykyp biljeň ýagdaýlarda da en azından 6 ay 1 ýyl türmäni görkezip çykarýarlar şol gorku nemesinden soň özü ol derece taýagy ýemese-de beýleki taýagy ýanlar ýa-da öňden bäri ýatanlary ýa-da syýasy meseleler boýunça ýa-da din meselesi boýunça ýatanlary görüp çykýar soň şo zadyň şon ýaly bolmaly däldigini beýleklere düşündirmäne de gerek ýok. Beýlekler hem şo taýdan geçýär-de. Ýa türmeden geçenleriň sany gaty köp Türkmenistanda beýleki döwletler bilen garşylaşdyrsaň. Indi o sebäbini şu diýip göz öňünde tutduk. Diýmek sebäbi şol bolsa türmede ýatanlar näme bolmaly diýilen sonra tebii ýagdaýda ortağa çykýar öz boluşly. Türmede ýatanlar o türmäni hemçin nädip girdiler diýilen ýola göz aýlandy. Ýa-ni kanunyň bolmaýan ýerinde ýa-da konstitusiýon guruluşyň düýünden ýok ýerinde kanunyň bolup bilen kanunyň bolmaýan ýerinde haýsy karar boýunça o türmäge girdi bu adamlar diýilen sonra ýüze çykýar-da. Kimiň karary ýa-da kimiň islegi mi diýeli? O karardan ziyada isleg meselesi bolýar. Diýmek halkyň islegi onuň üstünde bolmaly. Halk hem isleýär. Demek bu taýda islegler çatışmaly bolsa, olar üçin bir tarapy ganyny soň garaşýar. Demesine gidip bilýär bu ýagdaýda. Sebäbi olar hem gany dökdiler. Yani halkyň ganyny dökdiler. 50.000 adam türmelerde öldü diýilen çaklama var. Bu zatlara göz öňünde tutsak, türme boşadylmaly diýilen o netije çykýar şu taýda, ýani aýdylan sözlerden. Türme boşadylmaly bolsa, ýani näme gelýär-de? Aklandy, ýani Halmurad aganyň amnisiýa diýilene demesinden ýola çykdyk, ýani boşadylmak prosesine berilmeli at hökmünde. Amnisiýa bolanda bir günah edendir hakykatdan hem şu günahnyň geçilmegidir ýöne. Bizim gelen netijemiz halkın hiç günah etmediğine eden olsa da
eden günäsine karar berip biljek guruluşum ýokdugyna göz öňüne tuttuk. Diýmek biz bulary aklanmagy diýilen ýalak bir näme orta çykdy. Buň adyna aklanma diýmegem menim pikirimçe edil dogly näme bolmaz. Boşadylmaly hemmejesi ýöne ýanky Saparaganyň iň soňky aýdany var, özü dolmaly meselesi var. Her kim özüniň türmede ýatanlygyny, ýani bir töhmetden, bir haksızlıktan ibaretdygyny arzasyny ýazyp özü dolmaly şolaryň. Arzasyny ýazan wagtda şolaryň işleri bir-birden gözden geçiriljekdir. Yani bu sistema has amatly bolar. Şonuň üçin şu sistemanyň barlygyny göz öňünde tutup, arkaýyn türmäni, tutsahanaların hemmesini 100% boşat bilýäs. Arkasında durup bilýäs biz bu nämäni. Ýani arzasyny ýazmaýanlar hem bu gezek başga göz bilen seredilip olaryň meselesi täzeden el alınjakdyr. Ýöne bizim düýpli onancymız Türkmenistanda kanunyň ýoklugy sebäpli hakykatdan hem günah iş edilen bolsa şonuň günah iş edilendigini bilmeýänligimizdir. Bilmeýänligimiz sebäbi onuň bir metody bardyr. Cenayet iş eden adamyň cenaýetini suud etmek üçin şo metod ýöremedikdir o taýda. O metodan täzeden ýöretmek ýanky üçin täzeden ýöretmek üçin bularyň hemmejesi boşadylmalydyr. Ýanky Saparaganyň aýdan mehanizmi bu taýa dogry gelýär. Mehanizm barada bunu göz öňünde tutarsa ýöne mehanizm her türlü bolup biler o wagtda çelli. Ýöne şu wagt o boşadylmaly diýilen karary almaly biz hökman suratda biz halkymyza eýe çykýas. Şu karary almak bilen ve adalet diýilýär. Adalet sözü ine deňlik manysynda däldir. Adalet misal üçin cenaýet işinde cenaýeti eden bilen etmeýäniň arasyndaky tapawudy ortaga goýmakdyr adalet. Ýa biz hem şu taýda adalaty dikelýäs. Şonuň üçin o türmeleri Türkmenistandaky tutsahanaların ählisini doluluğuna boşaltmak barada ses berilişe gidelim şu taýda şonluk bilen hem jemläliň. Türkmenistandaky tutsahanaların ählisi hiç bir karara bağlı bolman, hiç bir karara bel bağlanman adamları tutsa edilendiği üçin tutsahanaların doluluğuna boşadylmagy barada karara razı bolanlar elini galdyryp bilerler. Eliniz düşürüp bilersiniz. Bu karara karşı çıkan var mı? Bu karar boyunca saklanan var mı? Sağ olun kardeşler. Bugünkü meclis yığınışımızı şu taýda tamamlaýas. Sağ olun hemmäňize.